Assalamu alaikum. Atalar söz gepleşigimizden mehriban mustaqlary. Bizden döwletli ojaqlaryňyza agdy birligiň atawdalaryň hemra bolmany ardy ötýär. Her bir günleriňiz beýik zähmet üstünlikleri bilen betlenip, halalykdan gazanýan zähmetiňiz sizin döwletli ojaqlaryňyza rızkal bereket döwlet getirsin. Halalykdan galgan destarhanlaryňyz nanymatan dol bolmany ardy ötýär. Kim görüpdir zähmet çekmän bu bagty bu gadymdan gelýän durmuş adaty diýilýär. Sizin çekýän zähmetiňiz durmuşyňyza bagty dolun çaýtyn. Dağlara çıkan bulutlar kimin ykbalty belentlikden belentlige götürtün. Türkmen halkyny toýlugy günlerde ýaşadýan, döwlet adam tünürdiň şygaratlaryna Türkmen halkyny gelejege analar barýan, gahrman arka dağımyzyň janynyň tagyp alyp barýan işleriniň hemişe rowat bolmany ardy ötýär. Mehriban vatandaşlar, naşeli ýaşa arzuwlar sizin her biriňize ýollap, atalar söz gepleşigimiz ýene bir tany ýaýlymda ödişine başlady. Atalar söz gepleşigimiziň himayetkäri Awreli Mebel Husus Kärhanasy. Hormatly adamlar, biziň söhbetimiz Aşgabat şäherindäki 100-nji orta mekdebiň muallimi Ýusuf Lallakow. Ýusuf muallim gepleşigimizde hoş gördük. Şahir aýdýar, ýagy sözler köňüllere nur çaýar diýär. Elbetde ýagy sözleriň aglabasy atalar sözlerini nakyllar diýerleşýär. Gurulmuşlarda urna başlady. Dogry aýdýan magtumuly. Biziň akyllar magtumul pragymy we dogama dogşan göýe görür güllük. Gülüň mewsuminde dogran tapylmaz diýär. Magtumulyň her bir setirleri o bize bir atalar sözü bolup o peýgamberlere o şunýalykka mukaddeslige verilen seterler de onun şu bir atalar sözüne ýerseň o atalar sözüle bolsaň kalbyňa da nur çaýar o saňa ýol ýörelge de bolup durar. Gattor şoň üçin döwletler asyrlarça könülmejek nakyllary atalar sözlerini atababalarymyz. Ine şol atalar sözleri nakyllar bolsa her bir iýleşlerimizden kalbyna ornan mukaddes sözleri öwürli. Ine şol sözler bilen her bir adam özüniň dogry ýoluny saýlap alýar. Ýusuf muallim gahrman arkadaşymyzyň ilmimize sowgat beren Paýga Çeşmesi kitabyna enemi gören mehriban, atamy gören gadyrdan diýip aýdylýar. Indi bu sowala siz öz pikiriňizi beýan etmeden öňürti bu sowaly iýleşlerimize goýulyň, iýleşlerimizi alyp pikirdiňiz. Enemi gören mehriban, atamy gören gadyrdan atly atalar sözü bar. Şol atalar sözüne meniň düşünşem şeýle. Ata-babalarymyzdan bize miras galan jümlelerden atalar sözlerini seredenimizde olar anladyan manylary köp türlüligi bilen tapawutlanypdyr. Ene şu ýerde enemi gören hem atamy gören diýilýär. Şol atalar sözüniň aňarsyna onu döreş taryhyny ser salynsa dogry bolar diýip düşünýär. Sebäbi şol enesini görmedik adam üçin onun ene atasyny gören adamlaryň şoňa berýän gürrüňleri on şol adamda dul täsir galdyryp şonunam enemi gören mehriban, atamy gören gadyrdan diýen atalar sözü dören bolmaly. Sebäbi ene ýolda, ýa-da märekede, toý-tomaşalarda ýa bolmasa bir ýörüýte duşluklarda seniň ene şeýlere gowa aýaldy, sen ataň gowa adamdy, awraly adamdy, sylalanýan adamdy ýa sözleri eşitenden soňra ana şol ene atasyny tanıyan adamlaryň sözleri şol adamda uly bir duýgulandyran bolmaly. Şeýlelikde enemi gören mehriban, atamy gören gadyrdan diýen atalar sözüniň aňarsynda ene atanyň gadyr gymmatynyň bizim jemgyýetimizde elmedama ýokary bolanlygy, çağalaryna sevgini döwretmeye başarandygyny şol atalar sözüniň bilen biz düşünüp bilýäris. Ene ata mukaddes, olaryň orny, olaryň sarpasy, olaryň hormaty barada aýdylmadyk çeper eserler, ýazylmadyk desallar, goşgular ýok. Olaryň hormaty belentde tutulýar. Olar nusgalyk mektep hasaplanýar. Ata ene öz perdendi üçin jemgyýetde gowy iz galdyrmaga, gowy görüldi bolmak üçin elinde baryny edip zähmet çekýär. Özüniň gazynyň maddi gymmatlyklarynyň daşary ruhy gymmatlyklaryny hem nesillere miras goýar. Şonuň üçin olary käbä hem kybla deňelýär. Enemi gören mehriban, atamy gören gadyrdan diýip Paýga Çeşmesindäki aýdylan atalar sözü o her bir adamyň o bir enesiniň öňünde borçy we
bir ene diýilen zat mukaddes bolýar. Her bir adamym o bir öz enesiniň öňünde, atasynyň öňünde borçy uludur. Arkada prezidentimiziň ene tagzim mukaddeslige tagzim diýen kitabyna bir riwayet getiripdir. Ine bir oglan bar eken, o ýanky oglanyň bir ırskaly artyp, döwlet artyp, o bir baýak diýe soňundan bu işi oňna bolanak. O näme işe ýoluna bewet bolýar, o hiç iş oňna nakda. Onun bul oglan o bir danaň ýanyna bar, ay dana diýe, o men bir näme sebem diýe işim ugruna bolanak, o ýoluma ýöne bewet bolup dur diýe. Ol dana adamam ýanky oglanyň ýüzüniň, gözüniň bir mähriniň öçenini görüp, oglum diýe sen niýe o inen halyny haçan soradyň soň sapar diýe. Olam kän wagt inetiniň hal ýagdaýyny soraman soň o ýanky ırskaly döwleti bewet bolup etjek iş ugruna bolanak. Onun bul danay diye oglum diye sen gitti diye inen ırza etti hemme işin uğruna bolar diye. Onun bul oglan barıp enesinin yanına var ya, ene diye o men diye hiç bir işim uğruna bolanak, o näme iş etsem diye bir zat bewet bolup dur, o sen menden ne ırza bolýar. O islesen diye sana kän hara baýlyk bereýin, o islesen sana köşk salyp bereýin ýöne menden ırza bolýar. Şonu ene saýdy oglum diye eline bir käse berýärdi. Bar diye birje käse diye ene süýdün getirip berýär maňa diye. Oğlum ejesiniň enesiniň ýanky tawsyran işi ýeňil ekeni begeni ýa-da käseni alyp gidýär. Aýlanýar ene süýdün tapman gelýär. Ondan gelýär. Onun boýuna burup dur enesine ýalbaryp. Ondan ene saýdy oglum diye men sen günäň bagışlaýan, o hemme işin uğruna bolar diye. O ýöne ştaýda görýän ene süýdüniň gymmatlygyny hemme zat tapylýar ýöne ene süýdüniň tapylmaýanlygyny ene atanyň bir adamyň öňünde bir mukaddesligini mes arkada prezidentimiz o bize sowgat beren kitabyna görkezipdir. Aýdýan atalar sözünde enäni gören mehriban, atany gören gadyrdan diýip bellenilýär. Diýmek, ýöne köý bir durmuşy fursatlary ýüzlenenmizde biz hemişe ene ata aýratyn hormat gözü bilen seredýär. Muňa mysal edip, ýani eneň topragy atany watana deňelmekligi ýöne ýeredýär diýmek. Hemişe biziň özümiziň ömür örkümimiz şu watanyň goýunyna, şu topragyň goýunyna biziň bagtly günümüz dowam edýän bolsa, onu biziň bagtly pursatlarymyza ýetirjegen mehriban ene atalar bolupdyr. Bir paýamada bellenilýär, ýani bir oglan özünün erwet häsiýetleri bilen ahyrynda şol owadan kowulyp goýberler. Ýöne muň kakasy öz ýurdun täzelen. Şonu gidip barýaka alys ýurtlarda nirden gelýän diýip barjam adam toranyna men plan owada ýaşaýan inem nira barýanmam özüm bilemek bir iş gözläp görnýänne kimlerden bolarsyň diýenine şonu aýdýar. Men planyň owulyp ýani atasynyň adyny aýdýar. Ona sana kömek etmeli bolar diýip ýanky atasynyň özüni bir şeýle ýagşylykda özüni tanadanlygy sebäpli şol oglany başga bir barjamly adam ýa ýurtly adam kömek etýär. Diýmek, atanyň gadyr gymmaty ýa-da bolmady enäniň mehribanlygy ol her birimiziň geljekki durmuşymyzda, her bir ädimimizde, şuunumyzda hemişe bize özüniň bir bagtly, nurly şöhretini çaýyp duran ajaýyplyk diýsek sözümüz ýerine düşer. Enäni gören mehriban, atany gören gadyrdan diýip aýdysýarlyk. Ata da ene ýal mukaddesat. O bir ýöne hem has bir eneň mehrini soýulmuşsoň ene kän agdalýar. Ýöne ata da ene ýalyk mukaddesat. Ene bir 3 tanykka dogan bar eken. Onu bu 3 tane doganyň o iňgullary diýe eýjeglem diýe sen menden bizden göwnüňe zat getirme. O sen ýa bizden ırza bol, meni atam akdyp men özüm seretjek atama diýe. Onun şey diýär ýani ýanky iňgull doganlary atasyna akdyýär, atasyna seredýär. O bir göwnüň isleýän wadyny ýedirýär, geýdirýär, gowudyp seredýär. Onun atasyna hem ýurdun täzelen soň o bir düýş görýär, düýşünde bir ýagşy zada diýe oglum diýe o plan bagyň düýbüne bar diýe şu taýda diýe bir altyn wadyr, o sen şonu alýar. Bulam kän muňa bir ähmiýet berenak. Bunu ertesi gün ýene ýagşy zada düýşüne girýärdi oglum diýe, şol bagyň düýbüne diýe altyn ma sen gitdi şonu alýar. Onu bulam turýa hayran alýar, bark görse hakykatdan hem şu taýda altyn bar eken. O, onu altyn alýar da gelýär,
Yolla gelýärke bir balyk satpýar. Men ýa şu balyk alyp diýe maşgalamy çağaçyklama iýdireýin diýe balyk alyp gidýär. Onuň balyk alyp barýar, onuň maşgalasy bunu bişireýin diýip o bişirjek bolany buň içinden iki tane gymmat gowharda çykýar. O ýurdun hökümdary ýankyda bir gymmat gowhar taşyň badygyny bilýär-de bunu gymmat baha berýär-de satyn alýar. Şeýdip ýan oglan o bir baý bir döwletli ırfgally bolup gidiberýär. Ondan soň ýene ýatyrga düýş görýär. Düşünü yine yankı yağsılarda diye sen atağını seyredenin için o atağını diye arva edenin için o sana diye şu verilen devlettir diye. Ne bizim mağtumul atamızım o tilini öğürmüş hakkı senani ağırtmağın ata birle enani dağlardan daşlardan ulu günahını günahı ağırda çekebilmezsen ne var diye. O bir en atanın bir o şeyle mehribanlığı bir en atanın mukaddesligi oňa hiç bir zadyň deňe boljak gelmez. Gat dogry. Ýetmol bize berjek enneki suwalymyz wepasyz dostun wepaly itdiýagy. Bu suwaly ýeşlermede alyp kirdikan. Ata-babalarymyz dostlugy, garnaşlygy maldan, dünýäden ýokary görüpdirler. Olar malyň, baýlygyň dünýäde wagtlaýyndygy, dostlugyň, garnaşlygyň, şeýle adamçylygyň, adamkärçiligiň gerektigi, ýylyň halkyň arasynda ýyla halka goşulyp, garlyp ýaşamaldygy şeýle hem dostun köp boldumda ama işiň rowaç boljakdygy barada aýdyp geçipdirler. Ana ata-babalarymyz geçmişde dost düşünjesini ören uly ähmet beripdirler. Sebäbi dostun adamyň durmuşyny eýleýän orny ýokary bolup bilýär, haçanna şol dost hakyky dost bolan ýagdaýda. Ne dost diýilende ilki bilen bizim gözüňizde bir kyn önüňde ýanynda ruh taýdan, madda taýdan goldaw berip bilýän adamy düşünse bolýar. Ana wepasyz dost diýiler. Eýem şu ýerde wepasyz sözü geldi, eýem ol dost bolana. Sebäbi seni kyn önüňde başyňa iş düşende, bir ruh taýdan bir kynçylyklara gawat geleninde ýanynda seni goldar ýalar, sana kömek berelýär adamyň bolmasa sen dostun ýoklugy, erde sen öň birine dost diýip berenmezsen, olum şolar ýaly sana kömek gelmese, bir ruh taýdan gollamasa, onu dost diýip bolanak, onda wepasyz dost diýip aýtyp bolar. Ýene bir ýagdaýda seni bir ýerde ýeki özüň goýup giden bolsa, sana bir hyýanat eden bolsa, bir dostluk borjyny ýerine ýetirmedik bolsa, onda onu da wepasyz dost diýip bolar. Şu ýerde wepaly itdiýagy diýip. Ata-babalarymyz häzirki wagtda ite dost hökmünde garaýarlar. Nähili ýagdaý bolaýynda da öz eýesiniň ýanyndan aýrylmaýjy adama şu ömür ötýänçe wepaly häsiýetleri eýan wepasyz dostun wepaly itgen gowdugyny aýtmagy bize esas döredýär. Ene Paýgas Çeşmesi kitabyna wepasyz dostun wepaly itdiýagy diýilen atalar sözüne menim düşünjem şeýle. İnatan o mukaddes bolşýalykka watanyň mukaddesat onun dostun mukaddesat bir adamyň durmuşyny o sen bir kyn şununda o bir ýagşy şununda sana her bir ýerde himayet berýän dostun gerek. Adama itin dost bolup bilýär, adama atyn dost bolup bilýär. Ana şoň üçin atalar sözümizde wepasyz dostun wepaly itdiýasydyr diýip aýdýany, itden bir öwrenmeli, almaly häsiýetler känsä itdiýlende bir öz eýesine wepaly bolýar. Inen bir adam şeýle gurrun berýär-de men niýe o bir owa bardym gezelençe, şu owa baramda diýe, o owaň gyrasynda diýe bir ul gümmez ýasalga eken. Onun gyrasynda hat ýazypdyrlar, şu gümmediň näme üçin ýasalanyny biljek bolsaňyz, şu owada adamlardan soraň siz bilersiňiz diýip ýazyk eken. Onun bu adam aýdýar, men niýe bir owa baraýyn, o owa aýlanaýyn, bir geň zat göreýin diýe. Onun şonu owa barýar bolan bir ýaşly adam bar eken, kän ýaşap oturan. Onun bu öýüne mihman bolýar-da ýaşly men şu owa geçip barýardym. O owaň gyrasynda bir ýasalan ulu gümmez gördüm. O bu gümmezde de şoň näme üçin ýasalanyny biljek bolsaňyz, owadan soraň, owadakylar biler diýen soň, o şunu bilmek üçin geldim diýe. Onu bil ýaşlaýdy, oglum otur diýe, buň öňüne çaý goýýar, suw jagas goýýar da sen bir çaýyň iç, men gurrun berýän ýa-da bir wakany gurrun berýär. Ine maňa diýe şunu atam gurrun berdi. Şu owaň diýe bir hökümdar bar eken, o bir şeýle adaletli eken, o bir ýylygyny mehriban bir gowy hökümdar bar eken,
ol hükümdarının bir iti var eken. Şol itini diye gowurup hiç yanından ayırmayan eken. Sapara gitse de yanına, öýüne de yanına. Onun günlerde bir gün hükümdar sahra gedelense gidiyor. Şonu birinci geze itini köşkde koyup gidiyor itim galtın deyip. Gitmek adı aspezine taşırya özünün bir gowuryan naharın tayarla diye. Onun aspezen bu naharın tayarlaya, bunun içine de yılan kaçıyadı, yankın naharına zahar oluyor. Onun hükümdar geliyor, onun yankın iyicek oluyor, iti üyürüp, topulup koyuyor altta. Bulay diye, bu ne için bana üyürüyor, bu ön beyle zat yoktu diye gen var yani. Hükümdar naharından alıp iyicek bolanını barıp ılgayadı, elindeki naharını kakya, özünüm şu qadını oklayadanım, şu tayda vefat oluyor yankı it. Onun bir hükümdar ay diye, men diye o itimi şeyle gowuryadım. Ama men diye men gowurunumdan hem yeter gowurken o meni halas etmek için öz canını fida etti deyip ne bir şunu yer itingem o bir öz bir kahramanlığı, öz eýesine wefadarlygy ne bizde gelen gören atalar sözünde o riwayetlerde var. Doğru. Bir dostun yitiren dünyayı yitirer, dünyayı yitiren ağlar afetin ya esasy adamın öňünde hemişe dostluk meselesi ilkinci duran meselelerin biri en yakın wepadar dost saylamak. Dostun köplüğü ya da dostun azlığı arada gurrun däl, sen her haçan özüňe bir en yakın gowy dostlar hemişe sen gapdanynda duranna onu öňümizde hiç kynçylygyň ýoklugy dost adamyň gapdalynaky himayetkary diýsegem ýalňyşmar. Ebebi biz itlerini pursatda şahatlanan pursatymyzda öz şahatlygymyzy ilk bilen dostlarymyz bilen paýlaşýar, gaýgalanan pursatlarymyzda ilk bilen öz gaýgaladalarymyzy dostlarymyz bilen paýlaşýar. Ýüz molum size berjek enneki sualymyz halal işle haýyr tap. Bu sual ileşlerime näme pikirde kan? Bizim ata-babalarımız halallığı özüne yol yörelge edilip şugullarımıza yetirip gelipdirler. Halal bayamagy, halal işlemegi, yol maksat edilmek bilen bir hatarda özünün nesillerini hem şu halallık terbiyesi bilen terbiýelapdirler. Halal dehmetin soňunyň röşen gelejegi şonuň bilen bir hatarda rowaçlyga getirýändigini bizim ata-babalarymız belläp geçipdir. Aslı halal Türkmen ojagy ýa-da bolmasa Türkmene haram ýokma diýen aýtgylar hem häzirki döwürde bizim nesillerimiz terbiýelemekde de özüniň bir nusgalyk mektebi bolup durýar. Şonuň üçin ata-babalarymyzym şu halallygy, halal terbiýelemek, halal işlemek, halal baýamagy hem bize ündäk geçipdirler. Halal kazanmak, o halal kazançyna sabır etmek, öz çağıjyklaryny halal iýdirmekligiň özü mukaddesat. Ene bir kazy bar eken, o ýanky kazyň o bağ bostany var. Ondan şu bağ bostanyny seretmek üçin bir oglanjyk alýar. Özüm eken gowurup, sen oglum diýen men şu bağ bostanyma seredip ber diýär. Ondan bilen näme o şu aňarsy bir halal arasy bolan soň şu bağ bostany bilen o şu bağyny bolup ber, ýan kazyň. Onun bir wagt bolýar-da ýan kazy öz gowurýan dostlary bilen, ýoldaşlary bilen şu öz bağ bostanyna bir oturmaga, o din zalmana gelýärler. Ondan sonra ýan kazy diýär, ey oglum diýär, şu özümiň diýär iň süýjüsini iň gowsundan ýamaňa ýygyp getirip berdi. Ondan bul ýanky bagwan oglanyma diýär, ey kazy diýär, men ýygyp getirdiýsen getireýin, ýöne men bu süýjüsini men bilmeýän. Bu hazam hayran galýar, sen näme üçin bilen akdy, näçe wagt boldy, näçe ýyl boldy sen bagwançylyk edip bersiň, men bagyma seredýän diýär. Bagwan aýdyk, bagyma seretdiň, men özümden iyi diýmediň, şoň üçin men bir dänesine de atmadym diýär. Ýan hojaýyn bir gyzy bar eken. Onuň öz ýan ýoldaşy maskalas bilen maslahatlaşýardanym. Şu diýär gyzymyz diýär, kime durmuşa çykarjagymyzy bilmeýär. Bir gowy maskala duşa diýip berýär, şundan arasy o şundan arasy halal oglan duşarmy duşmam belliden o gyzymyz ýa şunu durmuşa çykararlar diýe şunu ogl edneli. Şeýdip ýanky oglany öz gyzyny durmuşa çykaryp, onu bu oglana öz mal mülkini, baýlygyny berýär. Näme şu ýanky riwayeta ýanky kıssa seredemizde magtymly, şu ýeten döwleti şu halallygy bilen
arasalygy bilen ýeten döwlet suýpasap edýändir. Öňüm bir barjymly adamyň bir hyzmatkary bardy. Ýa-ni hyzmatkarynyň günnelik işleýän haky beýasdyrlar eken. Ýöne bu her gün şunu ýaly zähmet çekdi-de hiç ýyl şoň artýan puly ýok diýe. Günnelik gazanç hakyny alýa, olam özüniň iýiçkisine ýetýär, ýöne hiç ýyly şol tyllardan artan ok diýe. Ahyryna bu näme üçin bilmän bir akyllaryň ýanyna barýar. Akyllarym diýe men ýerdenen agşama çenni diýe biriniň gapysyna diýe işleýän, ýöne diýe muň töleýän hakam diýe adäli, ýöne hiç ýyly menne diýe artýan zat ýok diýe. Şunum tapdym ertel meni de alada bolup dur diýe. Akyllarym ýa-ni kim gözüne seredýärde sen onu diýe öz hojaýynyňdan näme haýyş et diýersem günnelikden iş hakyny diýe 4 tylla getirdin diýe. Bulam 5 tylla ýetmedi karna 4 tylla näzip etsin diýen sonra bilen ýa-ni akyllaryň gözüne seredýär. Şol wagtym ýanyňky okuwçylara diýe halipamyz bir zat diýse bir emmasy bardyr diýen isarat bilen ýa-ni gelen adamyň gözüne seredýärler. Ne bulam hojaýynyň ýanyna baryp aýdýar, hojaýyn ýa-sen men günnelik hakymy diýe 4 tylla getirip men haýyş etýän. Hojaýynam diýe alamatyny sorap durmat diýe ýöne bir ay 2 ay geçenden soň diýe hiç ýene de ütgeýän zat ýok diýe. Ahyry ýene de ýa-ni adam akyllaryň ýanyna baryp men diýe hiç ütgeýän zatym ýok diýe. 4 tylla da diýe men günüme diýe zordan ýetýär diýe. Onda sen hojaýynyň 3 tylla hak etmeni haýyş etdi. Bulam bolýa hojaýynyň ýanyna bardy men hakym 3 tylla bermen haýyş etýän etdi. Hojaýynam meni de diýe sorap durmady alamatyny näme bolýa diýip diýe radylaşdy diýe. Wagtyň geçmegi bilen näme wagtdan ýa-ni adam şeýle bir diýe baýa başlady diýe. Howlsyny towal goýurdy, onuň saklamalardan näme jaýyny täzeletdi. Ne bir ýylyň içinde diýe ýa-ni şeýle bir diýe barjymly adamlaň diýe hataryna diýe goşuldy diýe. Özüniň bir ähli zady bardy diýe. Ine bir ýyldan soň ýa-ni adam ýene de şol akyllaryň ýanyna baryp akyllarym diýe şol siziň beren öwüt nesihatyňyzdan soň diýe men näme baýa başladym, muň diýe hikmeti nämedi diýe. Bulam sana gelýän iş zähmet hakyň diýe şol soňky diýe 3 tylla diýe. Ýöne diýe bu 2 tylla diýe sana diýe sen zähmet hakyndan daşar bolanyň sebäpli ol sen zähmet hakyň diýe iyi otýur diýe, rızkyň iyi otýurdy diýe. Ol sana halal diýeli diýe. Halallyk adamyny bagty eltýän ýeketäk ýollaryň bir tek sözümiz ýerine düşür. Ýüzüp borum size berjeklik sowalymyz ilm köp, ömür az. Bu sowaly ýeleşdirmeli el pikirde kan. Gönümanida aýdanymyzda ilmli adam öz ýygyny at goýup özüniň adyny müň ýyllyklarda ýaşadyp, müňlerçe asyrlar ýaşaýar. Ilmsiz adam özüniň ýygyny at goýman, onuň ady ýyl halkyň arasynda agdalman ady hem ýetýär, öz hem ýetýär. Göçme manysynda aýdanymyzda ilmli bolmak dünýäniň açary elinde diýmekdir. Ilmyň näçe köp bolsa, ähli ýerlerde özüňi kynçylyklarda da başyňy alyp çykyp bilýärsiň. Ilm köp, ömür az. Geregiň al, daşa ýaz diýär. Şol diýmekle öz hem şonu daşa ýazyp ýa-da bir kagyz ýüzüne geçirip özüň öwrenen anylmaryny geljekki nesillere miras goýmak hem adyň teň ýygyňda adyň galyp, ilmiň bilen, bilimiň bilen müňlerçe asyr ýaşamaklygy gazanyp bilýärsiň. Meniň şu atalar sözüne düşünşüm şeýlere. Ilm köp, ömür az ilmanyň asyl manysy hem ilmiň şu çäksizligini adam ömrüniň bolsa şu ilim öwrenmekde gysga wagt bolup geçýändigi ündelenýär. Sebäbi adam ömrüne açyşlary, ilmi açyşlary öwrenmekde ejizýär. Şoň üçin adamyň bütün ömrüne şu ilim öwrenmek wagty az diýen manyny berýär. Ören ilim köp, ömür az diýip ata-babalarymyzdan aýdyşýaly, ýa-ni özüň bir rivayet aýtdyň. Şu rivayetde bir ýa-ni ilim bilen we akyl bilen bir adamynyň görýänmi? Şu bir halal baýlygy, döwlete bir barjymly bolmaklygy sebäp bolan nämes ilim bolýar. Her bir adam üçin ilim gerek bolup durýar. Sebäp diýsen ilim akyl adama owa bir ýol ýörelge bolýar. Mawtumul atamyz mawtumul sözüm älemdir, nesihatim ul ile ilimdir diýär. O görýän şu mawtumul atamyzyň ýa-ni ata-babalarymyzyň bir pähimlerini egerseň, o şoň bir ilimdigini, bir mektepdigini aňmak bolýar. Bir alim adam bar eken.
o şey katı bir alim eken, o bun avrayı, o bun ilmi dünya yüzüne yayraya. Onun bir yaş okuvçu va bulan nemesi yank alim adama, akıllar adama hıvıs edip bunu kovup tasından kovup öğren eken, bulay diye men bir sonu göreyin, bu diye nereden alıptır bu giden akıllı, bu avrayı nereden allıqa men göreyin hep yank akılların yanına var ya. Onun barsa ne bir yüzü nurana, bir uvadan, or alim adam bir deryan qırasında oturan eken yüzün sallap. Onun sunnu yan kıyas oğlanay diye, ey bir dana adam diye, o sen diye avrayın, o sen diye derecen bir ulu ile bir dünya yüzüne yayradı. O sen ne bu akıllı bu ilmi nereden alın? Sen ne ilmin anırsına çıkan adam diye. Sunnu yan kıyas olay diye oğlum diye, şu akıp duran deryanı görüyen mi diye. Oğlum görüyen diye. Sen niye yok oğlum diye şu deryan hemme suyunu içip kutarıp bilermin diye. Oğlanay diye yok diye bu deryan suyunu niye içip kutarıp olmaz diye. Onun oğlum diye göğe şu deryan suyunu içip kutarıp olmayışı yanıqqa ilmin anarısında çıkıp bolanak diye. O her kimin bir öz bir nesibe payından o ilim payı vardır diye senem keyan kitap oku. O senem ilmin izinini bolliye senem bir öz nesibeni o öz payın alarsın diye. Doğru, sakrada diyara. Men diňe bir zady bilýän, olam men hiç zady bilmeýänligimde diýip belliýär diýmek, ilmiň aňartdan çykan ýok. Kamalat ýertiň batkançakdan batkançaga galanyşy ýaly adam öz durmuşyny edil şon ýaly bir petten beýiklige garşyny gurýarda, ilmi belli şon ýaly. Ýa-da bir talip bilim alaýyn diýen maksat bilen näme irkawatlarda bir halipa diýe şägirt bolup durdy diýe ýöne günler geçen tapakları diye yankı taliba diye hiç iyiliğe yeten noktu diye kabul edip bile noktu diye. Yani ahırına da tapakları özleştirip bilmeyenleri sebeple halipatının yanına var. Halipam bana ruhsat verin, öz yurduma gaydayın diye. Halipatam diye hiç iyiliğe hikmetinden sonra mutlu diye yanka diye yolun hak olsun deyip diye yankın yolu uğrattı diye. Yani oğlan öz yurduna geliyor ki sudan ganayın diyen maksat bilen çeşmen kıratına vardı oğlan. Dağın üstünden damtıran damcacık diye, su damcası diye dağışa düşüyor diye. Şol dağışı diye uzak vakitlap tiyinat durdu diye. Hemen diye şol dağışı diye yıldan geçmeye bilen diye yekice damtıran damcacık şonu oyunluğu sebep bildiye. Bildiye şonu pikirlerini de diye hatta diye yöne koy bir soğukluk dağışı oyup bilecekken demek men özümü taplasam men ilimli bilimli olup yetişen diye maksatlarını yine de diye iyine dolanıp diye halipatına diye yine şägirt olup durdu diye hemen ilimli bilimli hünärli adam olup yetişdi deyip bellenilýär. Ýetmolum ilim bilim barada gurrun etdik, halallyk barada gurrun etdik. Esasy sizem okuwçylaryňyza berýän öwüt ündügleriniz ilkincileri ilim bilimden başlanýar, halallıktan başlanýar, agdyrlykdan başlanýar, ene ata hormat goýmakdan başlanýar. Indi sizem öz öňüňizde goýan arzuwlaryňyz bardyr, öz maksatlaryňyz bardyr, şular dogrusyna. Her bir adam o bir öz maksadyna ýetsin. O biziň hem okudýan okuwçylarymyz, her bir adamyň, her bir muallimiň okudýan okuwçylary o bir öz ilimli bilimli bolup ýokary okuw jaýlaryna girip bu bir iyile onu öz watanyna wepaly oglan gyýlar bolup yetişsinler demekdir. Biziň arzumyz şol. Hormatly prezidentimiz her bir nesillerimiziň ilimli, bilimli bolmak üçin o giýçesin günni diye arkada prezidentimiziň başı dik bolsun, il ýurt bähwetli, halk ahmiýetli alyp barýan işler elmedem rewaj alsyn. Sağ ol İsmail, arzuwlaryňyz hasy bolsun. Hemeşe gahman arkadaşymyzyň saýasynda görünmedem, eşitmedem toýdan bolsun. Siziň hem bilim berýän ýaşlaryňyzyň her biri mukaddiýet watanymyza hormatly prezidentimize bepaly ýaşlar bolup ýetişmeklerini tüýtürimizden arzuw etýär. Ketmeden Kemal tapyň. Hormatly adamlar, biziň töhfetçimiz Mar vilayatynyň Muraw etrawynaky 37-nji orta mekdebiň muallimi Bägül Ataýewa. Bägül gepleşigimize hoş gördük. Gepleşigimiziň ady Atalar sözi, gurrunmydan Atalar sözüniň ilçine ulanýy dogrusyna başladak. Grek akıllary Aristotel edebiyat halk dörejiliğinin esasyna ýetdi. Edebiyat halk dörejiligi bilen birlikde ösýär. Iň güýçli edebiyat bu halk dörejiliğini öz içine siňdiren edebiyatdyr diýip aýtdy.
Ine şol Grek akıllarının şey diýme ýöne ýerden. Ine şu biziň edebiyatymyza ýüzlenenmizde de biziň edebiyatymyza bar bolan eserleriň hem köpsiniň halk dörejilik eserleriniň düzülenýäni bildirýär da. Ine şu halk dörejiliginiň hem esasy hem aýrylmaz bir bölegi nakyllar bolup durýar. Nakyllaryň tebigaty barada aýtsak, nakyllaryň tebigaty özüniň owazlylygy bilen, heňliligi bilen, öz bolşlulygy bilen hem bir tertipliligi bilen tapawutlanýar da. Tertibin bolan ýerine bolsa sarlaşyk bolýar. Ne bir öňüne köje mesele alyp göreli, mesele mene tans notuny ýüzlensek de, ne şu tans notuny tansy ýerine ýetirýän bir adamyň hereketlerini synadyk görsek, şol tansy ýerine ýetirýän beýleki bir 10 sany ýa 20 sany köpçülik bolup ýerine ýetirilenne, eýem şol tans notunyň täsin bir taraplary açylýar da, şol bir tansy bir adamyň ýerine ýetirenden, şonu köp adamyň ýerine ýetirende sarlaşyk emeli gelýär. Sarlaşyň bolan ýerine bolsa ajaýyplyk var. Ine şu nakyllaryň hem tebigaty edil şol tans notuny nakyýar, şol ajaýyp sarlaşyk ýaly, şoň ýaly bir tertipli tebigaty bolýar nakyllaryň hem. Şular ýaly sarlaşykly, tertipli tebigatynyň bardy üçin nakyllarymyzyň hem bir geljekde de edebiyatymyzy ösdürmekde has uly orna eýe boljakdygyna şüphelenmem zok diýsek ýalňyşmaz. Gattory. Däwil hormatly prezidentimiziň ýylgynymyza sowgat beren paýga çeşmet kitabyna şeýler aýdylýan atalar sözi bar. Ýigit ýa doly gerek ýa däli. Bu sowal söz pikiriň beýan etmeden öňürdi. Bu sowaly ýyleşdirmede goýulyň, ýyleşdirmede däl pikir takan. Gözbaşyna asyrlaryň jülmüşinden alyp gaýdýan türkmen halkynyň edep terbiýe ýoğrulan halal ýoly bar. Ata-babalarymyzdan gelýän ahlak ýol ýörgülerini eýirip, maşgaladaky oğlan çağanyň mert gaýdusyz, batyr, gerçek goç ýigit bolup, watany wepaly ýigit bolup ýetişmegi uğruna irginsiz alada çekýär. Ata-babalarymyz derýanyň ýolsuzundan gork, ýigdiň arsuzundan diýen ýaly nakyllar döretipdirler. Beýle diýmek bilen ata-babalarymyz arsız ýigitleriň geljekde iyili güne, watana, daş töweregine haýyr getirmejekdigini aýdypdyrlar. Ne bu atalar sözüniň üstü bilen şol ýaş nesli terbiyelemek, onunla bir şol şu ýerde getirilen atalar sözündäki ýa dällik ýa doğruluk meselelerini şol edep terbiyeden göz baş alýandygyny, ýagny bir ýaş nesle terbiýe beremizde onu mert, watançy, batyr edermen, watan üçin janyny gurban edýän adamlara däerlik derejesinde şu watany söýýändigini şu atalar sözüniň üstü bilen beýan edilmek islenýär. Nesle terbiýe bermeň durly usullary bar. Ne şol usullaryň beýlem şol paýhasly, düşünjeli, her zada oýlanşykly çemeleşip bilýän ýigitleri terbiýelemek babatynda da bellenip geçilýär. Bulam şol her bir adamyň tebiği yaradylyşyna görä onuň watançylyk duýgusynyň, ýigitlik duýgusynyň, edermenlik, watan söýüjiligiň şol atalar sözüniň üstü bilen beýan edilmek islenýär. Ýigit ýa doly gerek ýa däliýän nakylyň ine döreş döwrüni alyp görseň, onuň döreş döwrü gaty ýerki döwürlere ötdi. Şol gorkudatda döwrüne ýa-da onuň maňyrdaky döwürlere gitmek mümkin. Şoň döreş döwrüniň sebäbi şu ýigit ýa doly gerek diýilende ine nakylyň şu bölegini alyp görenmizde bir hadisanyň iki tarapy gözüňe tutulýar. Bir hadisanyň maddi hem ruhy tarapy gözüňe tutulýar. Ine ýigit doly gerek diýilip maddi tarapdan şu nakyl seljer onu doğulu bolany oleýam şol ýigdiň barjamlylygy, bir eliniň uzadan ýerine ýetýänligi, bir baýlygy gözüňe tutulýar. Bir şu türkmenlerde ola planovada doğulu otyr ýa ol plan ýere doğulu otyr diýip şeýle gurrunlar we ine şu ýigit doğulu gerek diýilende şol ýigdiň diňe bir maddi tarapdan baýdal eýsem akyl tarapdan hem doğulu bir ruhunyň hem bir doğulu gözüňe tutulýar. Şol adamyň bir doğulu adam diýilende bir şol kämil adam gözüňe tutulýar. Ine nakylyň ikinji bölegine geçsek, ýa däli gerek diýilende bir şu biziň şu gorkudatda döwründe, şu gorkudatda eposyny okanymyzda da bir gawat delen gahramanlarymyz da bir şolaryň lakamlary, şolaryň atlarynyň gapdalynan getirilen sözleri şu söz bilen balanşykly da ine muňa mysal hökmüne şu gorkudatda eposynyň bamsy beýrak boýuna däli garçar diýip bir gahraman ýigit da şol Banu Çiçegiň, ýani bamsy beýregiň adaglysynyň erkek dogyny
Ne şol däli garçar ady bilen tanalýa e-posta. Ýa-da bolmasa şol gorkudatda da başga da şu ýygyna däli oşulup berilýän gahrymanlar bar. Ýani meselem däli dumrular bolýar. Bir şu taýda gözüňe tutulýan zat şol bir ýygyň şahanyň adlygy, şol bir ýygyň edenliligi, şoň öz başda karar çykaryp, öz başda öz başda hereket edip bilýän gözüňe tutulýan. Soň şol ýyl içine de şol manysy bilen gözüňe tutulup döredilip durşun nakıl. Ne bizim soňky edebiýatymyzda da 20-nji asyr türkmen edebiýatynda da bir şeýle lakamlary bilen tanalan şahsiýetlere, bir milli medeniýetimiziň görnükli ustatlaryna duşmak mümkin. Olaryň hatlaryndan bizim bagşyçylyk, sadanlyk sunatymyzyň bir ajaýyp wekillerining biri hasaplanýan Gara Däli Gökleň alyp bolar. Ne halkymyzda şol däli bilen söze berilýän düşünje ol bir bizim häzirki zaman döwrümizde ulanýan sözün manysy bilen gabat delmen bilen o. Sözleriň şeýle bir tebigaty bar da, sözler wagtyň geçmegi bilen özüniň manysyny ýa giňeldip bile, ýa daraldyp bile, ýa başga mana göçüp bile, ýa köp manyny alyp bile, sözüň şoň ýaly tebigaty bar. Bizim iň esasy öwrenmeli zadymyz şu bizim gahrman arkadamyzyň halk dörejiligimizi dikeltmeli, bizim halk dörejiligimiz halkymyzyň aňyny ornaşdyrmaly diýen sözlerinden uğralyp, bizim iň esasy öwrenmeli zadymyz şol sözleriň ilki dören wadyna. İlki başta nähili döränli, haýsy maksat bilen döränli, bize şonu bilmek häzirki döwürde ören wajyp bolup durýar. Bägirde berjek enniki sualymyz galam gylyçdan ýetidir. Bu suwal söz pikiriňi beýan etmeden öňürde bu suwal ýyleşlerimize goýulýan, ýyleşlerimiz näde pikirde kan? Galam gylyçdan ýeti diýen atalar sözünden bolsa sözüň gudraty kelamın kudreti vardı beyan ediler, yani sözün şu yerde bir kılıçtanım yetediğini, onun türlü yararlardan üstün çıkıp bilecekliği şu ataları sözünün üstü bilen beyan ediler. Bu ataları sözü göçme ve gönüm anında ulanmak bilen, gönüm anında olsa şu kalamın üstü bilen, sözün üstü bilen adamların arasında yoğurtta palakatçılığı bir ündap bolacaktı, onun bir bela beterlerden saklap bolacaktı, şu ataları sözünü beyan ediler. Bunun başka şol sözün güýji, gudraty barada şu atalar sözüne hasam bir kılıçdan yetip boljakdygyny, onun türlü yararlardan, türlü ýollardan saklap biljekdigini şu atalar sözüň üstü bilen beyan edilýär. Şol nakla meniň düşünjüm şeýler hakynda. Geçmişte bizim ata-babalarymız ören kitapxon halk bolupdylar. Şeýle bir misal getiresim gelýär. Mesela muna diňe merhum özünde 12 san kitapxanaň bolmagy, olaryň hersiniň ägirt ul kitap goruny bolmagy, geçmişte Türkmen halkynyň näil kitapxon halk bolany, ilyma, bilime, näil hormat goýandygynyň alamaty bolup durýar. Mundan başga da Könürgünç şäherinde hem ulu äpet, ulu kitapxanalaryň bolmagy, onda diňe bir Türkmen alymlarynyň däl, eýsemde daşary ýurtdan gelýän alymlaryň hem ilim açyklaryny etmekleri hem tarihte kitapxanalaryň ähmiýetini has hem aýan edýär. Kitap okumayan görýäni görer, kitap okuyan dünýäni görer diýip belläp geçer. Bu diýilýäni okan kitaplaryň kömegi bilen dünýäni görüp bolýanlygy, ýagny geçmişdäki ata-babalarymyzyň daşary ýurt alymlarynyň, Türkmen alymlarynyň okap has hem ulu buýsanç duýgusyny döredýär. Galam Galyçdan ýetidir diýen nakylyň dören döwri şu 7-nji asyrda Orta Aziýa araplar aralaşýar. Türkmen medeniýetine de bir Türkmen sunatyna da bir araplaryň täsiri duýulýar da biziň şu elipbimiz arab elipbine geçip başlaýar. Şu döwürden soň bir şerigat dörep başlaýar halkyň arasyna. Ine şol Galam Galyçdan ýetidir diýen nakyl şol döwürde dören nakyl bolmagy ihtimal. Her bir nakylyň mazmunyny düşünürmeden öňürtde biz şol nakylyň döwrüni dikeltmäge çalışýar. Täze şol nakylyň döwrüni dikelden wagtyň şol nakyl hakynda adamda eýem belli bir düşünje çäk emeleýär. Her bir düşünjäniň bolsa özüniň çägi, giňişligi wagty bolmaly. Şol düşünje şol çäge salynan wagtynda şol giňişlikde eýem aýdylýan wagtynda ol eýem özüniň soňky beýanlaryny tapýar. Kitaplarda da ýa beýleki ýazgylarda da şol Galyç bilen galam hakyndaky aýdylan jümleler gabat edilýär da galam ol eýem mülk hasap edilýär. Galam öz içine ähli zady alýa diýip berýärler. Sebäbi galam ýazýar da, ýazýan zatlarym uzak ýaşaýar.
Diňe ýazylan zatlar beýleki nesillere ýetmek mümkinçiligi barda. Galamyň ören uly mümkinçiligi we kimin eline galam bolsa şonuň eline häkimet bar diýip düşünýärler. Näme şu türkmen jemgyýetinde de galamyň ören uly orna eýe bolanyny görmek mümkin. Şu suratlara seredip görsek de Matumly Pragynyň eýamynyň suratlaryna da ya onuň öňkürek döwrüň suratlaryna da seredip görsek şol döwürlerde ruhanylar ya beýleki gatlakdaky adamlaryň şol giýýän sellileri bar. Oňa käwrýerlerde çalma da diýilýär de şolaryň daňynan sellileriniň ýokarsyna ýelek bar. Ne şol ýelek galama alamatlandyrypdyr. Indi galam gylışdan ýitdir diýilen nakyl diňe bir türkmen halkynyň içinde däl, esen beýleki halklaryň içinde de rowaşlyk tapypdyr. Şoňa Rus halkyna da näme galam bilen ýazylan bolsa şonu palta bilen hem çapy bilmersiň diýen ýalara görnüşde ulanylýan nakyllar bar da gylışdan ýitidir diýilmeginiň sebäbi şol özüniň dören döwrü bilen baglanyşykly şol döwürleriň harby notwarda okanmada da bir türkmen ýigitleriniň bir götüren ýaralarynyň egri kılıç bolanyny barada bir maglumatlar bar da tarihde. Ine şol her halkyň öz sulhuna görä şol sözler çarşalyp ulanlypdyr. Ine bizde kılıç ulanılan olsa ona Rus halkyny olayan palto sözü bilen çalşalyp ulanlypdyr. Ýöne şu taýda iň esas aýdyljak bolýan mazmun pikir şo bir pikirden ibarat da. Ýani şol pikir galamyň ähli zatdan güýçli döwülen ibarat. Ýani gylışdan hem gılıç taýda häkimetiň bir manysyna ýelede. Ýöne galamyň şondan hem güýçli döw baradaky pikir ýatyr. Doğru. Ýa-ni bir muallim okuwçylaryna sorag berýär. İngilizat näme diýende ona okuwçylarynyň hersiňe bir jogap berdi. Ahyryna muallim ýa-ni suwalyň anyk jogabyny aýdýar. İngilizat diýe bu galamdyr diýe. Diýe galam diýe perman çykarýar diýe. Gylç bolsa permanyň diýeni ýerine ýetirýär diýip belär. We ol gepleşigimizden geçen taýanlaryna da dilen söhbetde şolup ýani siziň şahirlik bilen meşgul bolýanyňyzy bize seredýän tomoşaçylarymyzdan bilýänler. Gepleşigimizden şu ýerine öýdürden şygyrlaňyzyň birini iýleşdirmede ýetirseňiz, iýleşdirmeden hoşal bolardy. Sağ olun. Kahraman arkadamyzyň bir dörejiliginden ilham alyp, kahraman arkadamyzyň dörejiligini okap şu eserler döredýär. Ne şol sebäpden bir kahraman arkadamyza başlap ýazan goşgularymdan birini okap beresim gelýär. Şanly hem Batyar türkmeniň toýy inni näçe ýyllar edip durdawam halkyna bat beren beýik owulsuň arkada mübarek ýollaryň rowan. Biz siz bilen öňe urýar gadam zamanan sesimiz goşup bedowady bilen özgörýän ýurdum ösüp barýar söýgü bilen utlaşyp kökberk agajyň ömrü dowamalar ýaly döredýäs gorýas diňe öňe diýen şygar astyna agdybirlik bilen geljegi barýas. Sağ olun. Bäwul galamyzy bolsun hemeşe hormatly prezidentimiziň taýynyna siziň döredýän şygyrlaňyň hüwrüniň köp bolmany arzuw etýär. Siz berjek enneki suwalyma da söz bar halk içinde, söz bar hulk içinde. Bu suwal söz pikirini beýan etmeden öňürtüp bu suwaly ilk iýleşlerimde goýulyň, iýleşlerimde alyp pikirdekan. Söz ýerleriň özüniň güýçi bolýar. Şonuň üçin söz söýlejek bolsaň hökman onuň güýçüne, ummatyna, täsirine garamalydyr. Her bir söz adama täsir etip bilýär. Ýagny yaramaz söz aýtsaň adamlara yaramaz täsir etip bilýär. Ýaly ýaşy söz aýtsaň hem adamlara ýagşylygy, gowlugy, halallygy getirip bilýär. Ýaşy söz ýylan hinden çykarys diýilse ýaly ters ýola düşen adamlar hem dogry ýola düşmäge kömek edýär. Ýa-da bolmasa hassany soramagy baraňyna ýaşy söz aýtsaň hassa hem gowlaşyp bilýär. Aslında adamlar ýaşy söz bilen ýylyň arasyny özüni tanatyp bilýärler. Beýle adamlar köp okap, köp bilip şol ýaşy sözler bilen ýyle täsir edýärler. Söz var halk içinde, söz var hulk içinde. Elbette bu atalar sözüne getirilýän hulk sözü adamyň gylyk häsiýetini, edim gylymyny özüne alyp barşyny aňladýar. Söz var halk içinde diýmek, elbette halkyň köpçüligiň aýdan sözü var diýilmegi aňladýar. Ýöne edip ekramyň özüň alyp barşyňa bir aňladýany sözü var diýilmek manyny berýär. Elbette söz var halk içinde, söz var hulk içinde diýilen atalar sözüniň manysyny meniň düşünşüm şeýlerek.
birinji bölegi söz var halk içinde diye. Yani halkın sözü var diyen manini verer. Söz var hulk içinde bolsa, hulk sözünü bizim halkımız hulk görünüşüne değil, sulh görünüşüne ulanıyor. Yani şu hulk sözünün köplük manisine ahlak manida gelýär. Bizim jemgyýetimizde ahlak diýen sözi ýygy-ýygydan ulanýarlar. We köp edep terbiýeleri, bir şu nakyllaryň bize ýetirmek isleýän, ünlemek isleýän bir edep terbiýeler ulgamyny şu ahlak sözü bilen aňlatýarlar. Ne söz var halk içinde diýilende şol halkyň sözü bar diýilen manyda. Söz var hulk içinde bolan bolsa, bu sen öz hulkuň öz sulhun alyan sözü bar diyen manini berýär. Söz var halk içinde diýende şol diňe bir halkyň içindäki sözler bilen näl eýsem adamyň öz ýüreginiň içindäki sözlerim bolýar. Bir adamyň özüniň sözü bolýar diyen many mazmun gözüňe tutulýar. Esasy sözüň agramly barada gurulň edilenine söz ýagyş sözler adamyň kalbyna uğraýanyny biziň hemmämize ma'lum. Şoň üçin ýagyş söz daş ýarar diýip ata-babalarymyz jaýdar aýdypdyrlar. Söz var halk içinde diýip islenlik pursatlarda islenlik adamyny diňe özümizin ýagyş sözlerimiz bilen özlerimizi dost tutup bilýär. Yaman sözlerimiz bilen öz dostluğumuzdan gaçyryp biljekimiz şu söz bolupdyr. Şoň üçin sözüň agramy adamyň kalbyna edýän täsiriniň aýratynyny belletek ýerlikli bolar. Rowaýata görä bir oglanjyk diýe demir ýol mendiline diýe galam satýardy diýe. Ol galam satanda diýe hiç ýyl on galamlary geçen ok diýene diýe ýanyndan geçip barýan adamlar çalaja ýylgyryp ýanky oglana diýe her hil diýe gowy sözlerini aýdyp gitýärdiler diýe. Ene bir ýerdegem diýe bir işe wir adam ýanky oglanjyň ýanyndan geçip barýardy bolany şonu bildirmän näme şol oglanjyň bolup durşuny diýe daşdan haýpy geldi diýe ýankyň diýe kitesine pul taşlady diýe. Otla bilmek üçin diýe hulup ýörýär diýe. Edil şol wagtdan diýe otla minjek bolup durka diýe ol oglanjyň ýüzüne teretdi diýe ýygyna gaýdyp bağışlan sizem biziň ýaly bir işe wir adam sizem natileketçilik bilen mesul bolýaňyz. Ýöne galamyň hakyny töledimdi, men galam almagy ýadymdan çykarpdyr nepde ýygyna gaýdyp galam aldy diýe. Oglançykda diýe şeýle bir diýe ýetoşuk pursatlar boldy diýe. Wagtyň geçmegi bilen diýe şol işe wir adamyň sizem biz ýaly işe wir adam diýen söz gelejegi bolan şeýle bir diýe umydyn döretdi diýe. Hatda oglançyk diýe mundan öň diýe gowun çökkün halyna diýe ýöne koý bir galam satýan diýip özüne kem baha berýärdi diýe. Ene şol umyt oglançyk diýe bir işe wir adam bolup ýetişmegine ýardam berdi. Bir näçe wagt geçenden soň diýe oglançyk ulup diýe şol işe wir adamyny gözläp tapdy diýe sag bolun. Siz men tanaýan näçe hatda menim siziň adyňyzy bilmek ýöne men şu derejä ýetmegine işe wirliň hataryna goşulmagyma siziň ýekeje sözüňiz maňa täsir etdi diýe diýmek. Söz adamyň durmuşynda iň bir naýwas gymmatlyklary diýsek sözümiz ýerine düşürmek anı pikir edýär. Bäri söz berjekindeki sualymyz çopon gaýda ýeter. Bu sualy ileşlerimiz alyp pikirde kan. Çopon gaýda ýeter. Bu atalar sözüne getirilýän gaý sözi harasat tupan ýen manyny aňladýar. Çopon esasanam çöl ýerde ýaşaýar. Çöl ýerde de bir mahal gaý tupan köp bolýar. Elbetde çopon goşunam özüniň çopon goşuny bir ýel harasatdan bir goramak üçin ören dogumly bolýar. Elbetde ýeter sözün dogumlylyk güýçli diýen manyny berýär. Elbetde çopon gaýda ýeter diýen bu atalar sözüne meniň düşünşüm şeýlerak. Köp nakyllaryň diňe biziň halkymyzda däl, eýsem beýleki halklarda da gawat gelýänini aýdasymyz elýär. Ine şu çopon gaýda ýeter diýen nakyly biz meselem gadaýmy Grek hem Rim edebiýaty bilen baglanşdyryp biler. Ine şol gadaýmy Grek hem Rim edebiýatyna ýörüte çoponçylyk edebiýaty diýip bir edebiýatyň bir görnüşi emele ýelipdir. Şol çoponçylyk edebiýatyna beýan edilýän goşgular ol Vergiliýanyň, Ovidiýanyň goşgularyna gawat edilýär. Bir şolaryň goşgularyna çoponlaryň durmuşy bilen bagly ilkinji setirlere, aýdymlara duşmak mümkin. Yani şol çoponlaryň eline tüýdüğünü alyp saat çalyp
ya da olmasa şol çopanlaryň goýun wakyp ýörşi ya da olmasa çopanlaryň ýaşaýan öýü bilen bagly halk dörejilik eserlerine duşýar. Ne şol çopançylyk edebiýatynyň täsiri soňlugy bilen Ýewropa edebiýatyna da ören ullukan täsir edipdir. Ine şol edebiýat soňlugy bilen günner halklarynyň edebiýatyna berip ornaşypdyr. Türkmen halkynyň hem esasy meşgulanan kärleriniň biri çarwçylykda, çopançylyk bilen meşgullanýarlar. Haýsy kär bilen köp meşgullansaň şoň bilen bagly hem edebiýat ýüze çykyp bir şoň bilen bagly aýtgylar halkymyzyň arasyna dörep durýar-da. Ine meselem çopan telpek ýaly bir üsümlüğün adyna da dakylan ýerler bar. Ýa bolmasa çopan tok ýaly bir aýtgylar bilen bir adamyň häsiýetini aňlatýarlar. Bir şol häsiýetini hem şol söz bilen aňladylar bolsa diýmek şol biziň halkymyza gaty giňden gaty için ornaşan düşünje bolmaly. Ine şu çopan gaýda ýeter diýen nakly gönül manida düşünsek hakykatdan bir gaý topan duranna bir çopanlaryň eline bir taýagyny alyp bir türkmen alawaýtlarynyň bir sürüň her ýanyndan ugradyp bir şol çopanyň başaga bolup berşi gözüňe elede mallary tanamak bir şollara ýygyk etmek ussatlygy bar bolsa kynçylykly ýagdaýlardan çykalga tapmak bir ussatlygy bar bolsa şol ýagdaýda çopanyň görkezýänligi bildirýär. Hasan bir şol adamy aljaran önüne, kyn önüne syna diýilşýäli, şol çopanam gaýda synamallygy düşünükli de, ine ol gönül manyda düşünüp bolar. Ine nakylyň göçme manyda ulanylşyna ünsärseň, meselem bir zada başlykly edýän adamyň bir ýerde özüniň ussatlygyny görkezän bolsa, şol ahwalatda da şol nakylyň ulanylmagy mümkin. Halkymyzyň arasynda bir şonuň için ulanylýan ýerlerine gawat gelýär. Ve elbette sözleriň şol manysynyň giňep, soňa waka ruhy hadisalary geçikdiýänligi eýem ruhy ahwallary beýan edýänligi bilen bagly. Kahraman arkadaşımız bizim halk döröjülüğümüzü ören ol ünsärýär, bizim halk döröjülüğümüzü baýlaşdyrmaly, bir bizim milli döröjülüğümüzü halkymyzyň arasyna ornaşdyrmaly baradaýlar. Hormatly prezidentimiz bir ýetilen sepetlen kanatlanmaly däligini, bizim halkymyzyň hasam täze sepetleri açmalygyny nyktaýar. Bir şolary ýazy şahyrlaryň öňüne wezip edip goýar. Ine bizim şu halk döröjülüğüni öwrenýän hökmüne bir şu esasanam gorkudaty epasyny öwrenmek bilen meşgullanýaryn özüme. Ine şol meniň arzum şu gorkudaty epasynyň bir dünýäniň milli hazinasyna, medeni hazinasyna öwrülmegini arzu edýärin. Bir şu Kahraman arkadaşymyzyň bize şeýle işlemäge, döretmäge, bize öz pikirlerimizi beýan etmäge, olary halka aýan etmäge ýetirip beren mümkinçilikleri üçin köp sag bolsunmy aýdýar. Goý Kahraman arkadaşymyzyň jany sag, başy dik bolsun, onuň her bir alyp barýan işler rowaşlyk tapsyn. Sag bol beýler dowlaňyz hasal bolsun. Emişe hormatly prezidentimiziň taýatna tiňe alyp barýan işiňizde üstünlikliň hemra bolmagy arzu etýär. Siziň bilim berýän ýaşlaryňyzyň her biri mukaddes watanymyza Kahraman arkadaşymyza wefaly ýaşlar bolup ýetişdi. Bolmçylyk ýerinde de üstünlikler hemra bolsun. Ketmeden kemal tapyň. Sağ olun. Vatandaşlar Atalar Sözü Gepleşigimiziň himayetkäri Awreli Mebel Hususi Kärhanaty, biz Awreli Mebel Hususi Kärhanatynyň rehmetli işgärlerine, hemişe işlerine, durmuşlaryna üstünliklen hemra bolmagy arzu etýär. Merhaba onlar gepleşigimiziň ahirine size ýene bir gezek dünýädäki ähli gowluklaryň ymtahany kalbynan çykan mehr muhabbet sözleriň ähliniň size hemra bolmagy arzu etýär. Belent maksatlaryňyz mendillerden aşyp gitsin. Başyňyzda saglyk täje, ýüzleriňiz gülüp dursun. Ymtahan başynyň täje bolan jan saglyk mydamatyny hemra bolsun. Çekýän zähmetiňiziň rehneti durmuşyňyza bagyt nurun çaýsyn. Hemişe Kahraman arkadaşymyzyň saýasynda her bir başlayan başlaryň işleriňiz bagyty sar alyp barýan ajaýyp ýollaryň biri bolmagyny tüýsüriň bilen arzu etýär. Öňüňizde goýan arzularyňyz, maksatlaryňyz ýolundan adaşman, tiz wagtdan size hemra bolsun. Türkmen halkyny toýly günlerde ýaşadýan, meniň iňetasy we ýytwar dayanjym halkym bolar diýip egtilmeden bilen ben ýardyn berkden goýan. Döwlet adam çünür diýen şigar atlyna Türkmen halkyny gelejege anan barýan Kahraman arkadaşymyzyň janyna tag alyp barýan işleriniň hemişe rowat bolmagy arzu etýär. Merhaman doganlar anha şeýle ýaşy arzuwlar siziň her biriňizde ýollap, bilen siziň bilen hoşlaşýar. Hoşda bolun.